Salam gaderly watandaşlar, salam mehribany illeşler. Şu men bir gıýtgaça bir zatlar aýdyp geçmek isleýän, şu soňky döwür bolýan wakalar, gaty bir üýtgeçik gyzykly zatlar bolýar. Gyzykly diýsem o tarapdan näle, samsyklyk tarapdan bir gaty bir üýtgeçik zatlar bolup geçýär-de. Beýle samsyklygy men henüz hiç ýerde de görmedim. Inni şu soňky bir hepden içinde bolan wakalar ýanky Türkiýede ýer titremeler, Siriýede ýer titremeler, Türkiýede ýaşaýan biziň watandaşlarymyzyň halkdan ýanky gelen kömekleri ýygnap şu ýerde bir organizator ýanky gyýdylar. Gelinler halkdan gelen kömekleri ýygnap, üýşürip, organizowat edip, onu şol ýer titren ýerlere paýlap, ugradyp, maşin ugradyp kömek edip ýören gyýdylary. Inni şu konsullugyň işgärleri baryp zorluk bilen ýanky bu arkadagyň saýasyna edilen kömekler diýip inni arkadagyň üstüne ýüklemeler. Eýtmeli arkadag etdi diýen ýaly etdirjek bolýarlar, şonu diýdirýärler. Emma halk bilip otira, ol iý beren halkyň näçe adam şu kömek iý beren bolsa da 100 adam bolsun, 1000 adam bolsun, 10.000 adam bolsun, şol halkyň özi bilýär, ol haramzadan arkadagyň ýa arkadagyň oglunyň hatyrasy nemesi boýunça o saýasyna edilmedigini bilýär ol adamlar 100%. Özleri men şu wagt kömek gurasam, men arkadagyň saýasyna şonuň kömegi bilen şonuň saýasyny guradýan diýip bilmene. Men öz jüýümden guradýan, şeýlemi? Onuň pasolstwanyň etegalty ýeňedi bolup, başagay bolup, iki ýana algap adamlar şeýdip agdyny alalajak bolmagy, halkyň agzy birikmesin, jebisleşmesin bir başagay bolup görmesi, gaty gülkünç, göze görünüp duran zat, bir absurd bir zat. Inni o taýda bolýanda pasolstwaň, konsullugyň ýanky içinde oturýan meheme işgärleri bar. Ine şolaň edip beren zady. Ni daý bok diýär, ni daý bok Türkmen bagşlaň arkadagyň serdarlysyna mı, serdarly arkadagyna mı, ya arkadagy serdaryna mı baryp ýetäýmesin, Hudaý saklasyn baryp ýetäýmesin diýip başagay bolup adamlary şeýdip ýanky başga zatlar gürledýärler. Başga zatlar gürledýärler. Arkadagy serdaryň saýasyna şular ýaly kömekler edildi diýip başga nemesini üýtgedýärler, ýanky motiwini, temasyny edil çistişe provokasiya. Başga hiç adam däl. Inni şo barada men size aýdaýyn diýdim şuň gaderly watandaşlar. Şu zatlara gaty üns bermeňizi haýyş edýän sebäbi konsulluk bolsun, onuň içindäki mahkeme işgärleri bolsun, ýalakalary bolsun, olaryň hiç haçan şol edilýän provokasiýalara üns bermäň sebäbi olaň eden işi hiç haçan ugrunda bolmaýar. Şular ýaly betbaçylyk bolan ýagdaýda görýän bolsaňyz halk birikjek eken, halk jebisleşjek eken, bir gyrada bir çetde seredip durjak däl eken bolýan wakalary, bolýan betbaçylyklary. Hökümet suratda biri-birine kömek etjek eken şu zatlary şu ýerde biz göz ýetirdik watandaşlar. Şonuň üçin hem olar ýaly provokasiýonly nemelere üns berip bermäň edilýän zatlara. Şonu aýdaýyn diýdim, ol mehemen işgärleri, ýanky konsullugyň işgärlerine de aýtjak dadym. Gaty utanç bir edip beren zatlaryňyz utanç. Beýle de bir ýalakalyk bar eken. Şolar ýaly şeýdip biriniň götüni ýalap çagyklap bolmada. Konsullugyň işgärleri ýa mehemeler, şoň içinde oturýanlar. Biriniň götüni ýalap çagyklap bolmada. Utanç ýokmy sizde? Erkek dälmisiz ýa? Meňe sözüm ýok size. Bolýa watandaşlar, şu zatlar aýdaýyn diýdim, şular ýaly zatlary üns bermäň, halk mydama halklygyna galmalylar, boýnuňyzy egmäň, hiç haçan kömek edilýärmi diýmek, kömek her bir adamyň, her bir şahsiýetiň öz ak ýüreginden edilýändir. Bolýa sag bolun watandaşlar.